Köp sağ ol, köp sağ ol. Sağ Yaşınız olun, ok sağ bolsun. olun. Yaşınız ok bolsun. Yaşam teyze ağam sağ. Gelin ağamcan, selam aleyküm. Salam bizdenir, kavmiye dilen sağlık Kavmiyadıyla mı? Hudaýa şükür kawy kurgun sağlık, sağ öz ol. ýa-dilen Allah gawasyn. kavmadım. Kaw kaw. Ağamcan. Kaw syň ýa-dilen gawasy biziň ýa-dilemden kawy. Allah'a şükür, Allah'a şükür. Bizim o bir İdris'in filmi işleyen mi? Filmi var mı sana? Var. Bağımın bir kurulu sonra bağımın malumatı katı yok orada. Bizim Türkmenimizin rişemizin yazan, okan bir şeyle bir derecesi koyun ağam. Doğru. İrali. Edris Ağamız Kanada'da zindagi ýaşaýar. Ýaşap ýör. Ağam. Zindigi ýaşaýar. Ağam berekeli. Ağır beğendim. Ağır. Edriscan kavmiye dilen sağlık mı kurgun mu? Men iki tane söz getirdi işte. Biri Edrisip Däden pakyryň bir dosy watdy, Janajan dosy. Kuruluşda işleýär. Ýani kuruluş bolsa bennäi bolýar. Sahtmany bolýar. Farsy aýtsak, Edris'in şo ada gitdi. O işläp beren ýöre gözlemegli. İkinji ýagdaý Garygala hakyna ýan Garygalan gyýdyrdy aýtdyň. Men geçende Gyzyr Etekden geçdim Türkmenistana. 1362-de 4-nji hordatda. Ine nemesek İran hasabyna aýtsak. Ondan soň Garygala getirdiler meni. Osum Garygala bir şey medresede goýdylar. Bir gyýdyr gelýär. Men bilemek düşündüm ya huşumdamy. Bilip bilemek. Eşitdirler Türkmen sehradan İran'ın yaş Türkmen oglan gelipdir. O wagt 19 ýaşym bardy. Geçemde şonu ýalyp bir gelýär, biz şyle ýyzy-ýyzyna gelýärler. Ýani aýtjak bolanlarym häzirim gözümden gidenak. Ondan soň ay meni de sinema akjak diýdiler. Sinema aktylar. Ozanda otayda da pişwerde berdi. Brejnev hakyna, Lenin hakyna, Marks hakyna o zatlar görüp Ozan bol hakkında da aýdy otin ýamdak oturarlara. Geň alyp oti. Siz ýa Irana ýaşap ýa nähli ot diýe bir ýurtlyň näme zatlaryny bilýäňiz diýe. Ýöret ýolbaşçylaryň nemesini, geçen başyndan geçen gullerini ýerler. Azam şol baňa bir esas täsim bolan zat, bizim Türkmen sährämizde dindarlyk bolansa, Türkmen gyýdamyzy berk saklanýarda. Diňe gurwalykda bir nemet ýatdylar, bir sinema ýeri ýatdylar. Gurwalykda, üýş. O wagtlarda. O wagtlarda näme sinema haram, surata düşmek haram, telewizyon görmek haram diýip beren wagtlarda şu Taliban döwürler ýalyp. Azam görsem bir satyp oturan gyýyz maşgala. Adam Kızılgül ýadyna çykanak. Kızılgül çyraýampdy näme sinemada bir satyp oturan. Men näçe kilometr aňyrda diýen haram diýip ýörler diýen. Bäri diýen gelin gyýdamy başga kesip öňüstür diýen. Aýçak bolanlarym Garygala hakyna köp zatma ýaňam bardym. Gawat aýladylar. Näme Mahtumalyň iki tane zadyna bardym, muzeýine bardym. Bir sawatçyklaram berdim. İçinäki ýagdaýlary gördüm, surat aňyrýarlar. Ozan gaýtam özüm aýtyp berdim olar hakynda şeýle diýip. Mesal üçin Mahtumalyň eline droşta bilýäňiz, surat nemet ýani hat ýazmak üçin. Droştba. Men dedim o döwürde dedim droşt ýok dedim. O döwürde dedim ýelpik bar dedim. Yani kanat ba. Kanat bilen nemet dämi murakkaba goýup dedim şeýet ýazýarlar dedim. Käbir zatlaryna aýtdym hedilet begenile. Sen şu Kanada döwletini ýaşap biz işte gelip biziň zatlarym ýagdaýlarymda aýtyp berýän şeýle diýip. Men dedim köp maglumatlar bar dedim. Aýtmana dedim. Men aýtjak bolýanlarym şol gerkede köp ýerden aýladylar diýdim. Dünem şol bilen habarlaşdym, telefon gördüm begen ýerler. Şu ýurtdan ýeten bir ýatdan çykyramak diýe habarlaşyp durýan diýe. Men dedim ýürek bar dedim. Yüreğimi kursağımız anladı dedim. Ya hiç ýatdan çykaryp bolmaz. Oy. Bidem gowanyas, bisonyas. On arkamda dakyň duran kitabyň bar turanyrsyň, indi görnýär. Başga da kitaplar köp. Başga da kitaplar köp. Ine bir näme mühendis zatlary, näme halaku zatlardan näme halak etdiler. Ýogatdylar. Şol hakyna ýöne käbir zatlar ýazypdylar. Dogry İranyň türkmenleri zatlar Filistini ýaly horap ýaşaýar, aňlary o şeýle ýöne gynansagan bileşen etdiler de. Da berekella. Selam aleyküm selam doğun aleyküm selam. Hoş geldiniz. Bizim laýymyzda şeýle bir gurulmalar bar hemmemiz ýene peýdalanyň olurdy.
Şon Öder işlerimiz bileylik. Öz Türkmenimizin nereden çıkacağını bilmediğimiz ağamca onunla dine karı çıkaydı yüzüme. Kendi yerde adam namus et diye utanıyan öz Türkmenim ol, öz işlerini tanımı, özün nereden çıkıp, nereden gelip Türkmenler hayse uçta yeniliptir ya yenilmektir diye oğlunun hiç hayse bilen yok. Türkmen beyle derler, Türkmen kendi oğluk çekti, kendi uçluk dedi. Türkmen oğluk çekti. Canlar, cavan şey yaşta yetiyor. Ne bize kadrımızı bilemiyor. Türkmenin balık elfe var Türkmen diye de şunu min oğulları ardu ettiyen oğulları bizim mara öz rişemiz anıyı özümüz bile şeyle tülfeğimizi var dik saklayıp dik saklamasa para Türkmenin namusu gider. Min paşfamı varken ağacan Türkmenin min özüm gördüm de görünsem ayıp ben işte ben böyle yerde bu Tehran'da bir yaşadım da Tehran'da ben yaşandı. Yanımda Türkmen gelin neymedik bu? İmam Hüseyin'in var sinesini neymedik okuyarlı bak okumayam son şöyle diye ben asla oğlum sen Türkmen amenledim. Sen etme bu işimi. Sen etme bizim yolumuzda vurmak mı? Diye şolatları kendi gördüm başımda geçti gördüm şolatları atmen nadetti. Sonun için diye adam özüne var uçur geliyor da adamın içinde vücudundan namus diyen uçur diyen burada bizim Türkmenlerimizin kanına olmalı. Bizim Türkmenlerimizin damarına olmalı. Şöyle ağacan. Sonun için kendine şeyle bir esirler çağırlar. Esirlerde oğullara kendi diyen oğullar Türkmen diyen. Türkmen yerden çıkanı biliyor mu diyen. Türkmenin rişesi katı vardır ama kıyınçılık çekip kayımdır. Yönü öldür içemizi. Özümüzü öz paltamı bilen öldür içemizi vurmayalım beni. kokumide. Rişe kok bolýar. Kokumide. Ona başlaşlarda sözün kesýär, men bilýän sen tüýs ýürekden aýtýanyňy düşünýän oňa, ýöne sen başarsaň hapasat ulanma. Yan aýtdyň ýüzüňe gara çekmelidiň. Ýok, ýüzüň gara çekmeli. Ol adam sürü aksaksız bolmaz diýe. Sürüň içine her hilisi bolar. Ol özüni satanam bolar, özüni oynadanam bolar, özüni dinini çalşanam bolar. Her hil ýagdaýlarym bolar. Ol iýilçilikdir. Şoň üçin mara biz guruluşamyzda ýa aýdamda diýmede malakatly aýtmaly, diýmeli, şo fakt bilen zat bilen şo oň gany siňe ýa aň düşünjesine siňer ýalak. Onu etsek beýden plan etsek onu düşünülmesek däl. Sebäbi de diýen kepleşimde aýtdymda bize onça dini getirip dini düşünce getirip bilmenirler. Dini düşünce getirmen için onu kılıç bilen ençeme ýagdaý bilen adam var helak bolupdyr. Onun gelenden zaman var bir dini düşünce zatları yani häzirki kanuny esasy diýsek, şonu amala aşyrmanyrlar. O zaman ilim däme başga ýagdaýlara çekilipdir. Şonuň üçin biz näme etmeli? Şonuň üçin näme etmeli bolýar? Biz bir adama bir nemetsek, kömek etsek ýa düşünürsek, zadesek gowlar hökmen maddi tarapdan kömek däde, manevi tarapdan hem gerek. Esasy şol. Emma biz onu kahar bilen ýetirip bilmeýäs bir aňyna. Ona düşünülmeli bolýar. Birinçisini özümüz düşünmeli. Düşünmeli zaman ona düşünmeli. Men aýtdym birinji köpleşigimizde. Aýtdym biz diýdim bilýän zatym aýdar niýdim. Bilmeýän zatym men bilýärlerden öwrener niýdim. Görýän men sizler kiçik hasabyny görmedim. Ýa hasabyny görmedim. Ýa aýtdym men sizden öwrenen niýdim. Görýän sizin hereketlerinizi aýdym saz bilen, gyjak bilen, goşky bilen ýa başga käbir ýagdaýlaryň özüňizi pikirlerini bireklerini ýetirip otýaňyz. Ýani şu teknolojiden peýdalanyp otýaňyz. O has gawzat. Biz şonýalak bolmaly, dar gursak bolmaýly. O zaman hiç canım özümüzü kemsitmeyeli, mertebemizi hiç canım kemsitmeyeli, berk tutaylın, ulu tutaylın, her näsen insandır. Her tavavut yok, Ermeni olsun, Bahayi olsun, Arap olsun, Türkmen olsun, bolmasın, hemmesi bir insan. Yöne häzirki döwür şunu talep etke, biz döwri prosesi yani geçirmeli. Mesela şimdi sana aýdan onu sil gelýär. Sil gelip biz silin ewünde dursak, näle bolar? Biz ekder, näme tarap bolsa ekdiýär. Ondan sen näme bolýar? Bir garaga çekilmeli bolýar. Garaga çekilmeli, garaşyr kaptalnak adamlary, helak boljak adamlary oýanyrmaly bolýar. Mesal üçin men sana aýsam, men muterjim bolum, terjime etdim. İran bilen Türkmenistan arasynda namaýşga bol, ulu namaýşga. Şu namaýşgada bir bark jarakka tapdydy, bark diýen, olarda tok diýerler, orşudan olanýarlar. Şonu jarakka tapdydy, bir korfe, yani zat otlandy. Otlar tutuşup başlady. O da biz näme etdik? Kaptalnäkleri boşaltdyk. Olar otlanjak, yanjak.
Düşünüyorsun, o zaman bir kaptanına korfuları boşalttık ki onlara tutuşmasın. Şimdi şunu mesela aytsak, siz şunu mesela aytyanım size ait ya. Siz javanan ya yaşları suhte ya yanan. O zaman biz innikleri yakmalılar. Düşünüyor musun? Berekellah. Ha o adam şunun için biz ne düşünce vermeli, fikir vermeli. Düğün bir oğlan geldi men Instagram'da da gelipdir. O ağlayarak bol kurluya uluyunu bile nak, kiçim bile nak. Yonça özün sıyla. İyili sıyla bilen özün sıyla. Sıyla hormat koy. Öz dereceni sakla. Sakla bilen mı? İma neme diye de kepleçek kefin bilmesen yeyle de ya otlak bir mal yaş diye. Yönüyor da aydırına ha var. Men şunun için imsim oturuyan dinleyen yerde olsa açana çağırsalar ya burada hakkında gururun verdiyse şu hakkında bilen olsam gururun ver yani. Ay berekellah. Tavallarımıza şuman aydıptırlar. Özüm söyüp bilmedik diye her gir enesini söymer diye. Enesini söyüp bilmedik, özgeni söyüp bilmer diye de. Diye biz özümüz söyüp bilmesek enemiz söymer diye sonra nehili millet söyüp millete nehili vaka koku diye. Biz baştan özümüz söylüp özüm söyleyen adam bil ki enesidir diye. Enesini söyleyen adam bil ki özgeni söyler diye de. Şoyalı biz işte özümüz söyleyecek koyun. Biz işte özümüze korkmak koysam özüm söylediğimdir şu an. O şeyle sözün yerine şu özün söylemek yani özünden beladan metirden korumak, savasılıktan korumak, neşematıdan korumak, köp arak içmekten korumak, ya tertipsiz gezmekten korumak, okuymak, ilmalmak, bilmalmak, düşünceni göstermek. Doğrudur ağamcan. Bakmışımız diye. Takdir geldi ağam her gün bir forum fikret yer, her gün bir forum yürüyer. Dine hiç kime de hükümet etip olmayan sentinde oluyor. Her kim öz bilen diye de. Dine bil kim Allah'dan dileğiyle her kim öz açtığını bilsin. Her kim öz yanlışını öz açtın. Diyorlar yavaş yavaş birden düzeltip olmuyor. Aytmalı diymesiler yaşlan arasında ortaya cemiyetin içine yaşatıyor. Biz cemiyetten daşta ama şu adam gördüğünüz mers herhet yani pozurlu. Yani biz teknoloji bilen arkayın birek görüyoruz. Gurlaşıyoruz. Birek yanında. Ama den birek düşünülüyor. Ayet yazı meşruat biller gidecek adam baracak adam sizin aranızda olacak adam en çeme yaday oluyor. Ya yaday doğrudan aklar. Onun için ne mi ayçak olan adam şu fırsatlardan doğru faydalanmalı. Allah berekelerini oğlanları hatta yaptırırlar. Bir başlayımız var, kenkalım için bir kabudumdan sayılı bir halımız evvel olsun diye fikirlerden çıkaylıp diye aydın bilen öz halımızı uğurlaylı. Irsat Allah'dan oraya hemen düşündüm ona. Sevdiğine kepkurun bulmasınla zade girmeyle prosese strese girmeyle bir aydın dinleyelim. O kavuk fikirdat. Aydı verin, dinleyeverin. Dinleyesiniz. Yarım sen başlayalım. Edilişcan oradan yürük damarlarından tur hani. Arasında gurrunga mı ders koşra mı dersin aydın mı olur değişir yani kabir ilmi gurrunlar ederiz, içtimai gurrunlar ederiz. Kavgalar aytın. Valla. Alo. Ha. Ayo anladım. Gel. Sen internetin ayrıntı, internetin kavuşak olmalı, sesine gelip tu. Yo, inne ulanışına bağlı, kabir dağıtmasa gücü pesrah bol ya, İran'da da şon yani, başka yurtta da şon yani. O tayda başka tüyse, onun yurda karşı git yerler, köp şon için şey yerler, oyun yerler, ondan pul peydalan yerler. Doğru ya, o internetler aylan. Ağam sen hani orta böyle başımı başla. Derhast mene her gözüm patana diye
Türkmen telefonundan bir geleyim. Aynen olur. Hoş